Rashid Meredov bilan Mark Rubio arasında telefon söhbetleşligi. Türkmenistan Dışarı İşler Ministri Rashid Meredov'un Amerikanın Birleşmiş Ştatlarının Dövlet Sekreteri Mark Rubio bilan telefon arqali söhbetleşligi boldy. Söhbetleşligiň dowamynda taraplar giň gerimli uğurlar boýunça pikir alışdylar. Daşary fiýafat edaralarynyň ýol başçylary fiýafi diplomatik, döwlet ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň wajyp uğurlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Taraplar ýakyn wagtda duşmagy hemde her ýylda gurulýan iki taraplaryň geňeşmeleri geçirmegi lalaşdylar. Diplomatlar özbara gyzyklanma bildirilýän fewitleýin we halkara meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Suýsana soňky wagtda ýakyn günler fewitinde emele gelen ýagdaýlary değişli meselelere döýüp geçdiler. Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollanylan betaraplyk fiýafatyna daýanyp, öňünalş diplomatiýa ýörelgelerini puxta orarlydygy hemde üflenli halkara meseleleriniň çözülmegine diplomatik usullaryň netijelidigine onanýanlygy noktaly. Söhbetleşligiň başynda Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň geljekde mundan beýlekde hyzmatdaşlyk etmegiň strategiýasy aranyp maslahatlaşyldy.